Sen gitsen, men yüreğim boğuza dönür. Bilýän, bu takdira dözü gelmeli. Iň kyn ýeri bu aýralygy ikimiz bile çekmeli. Sen gitsen, şu ellen hiç kim tutmaz, yüreğimi hiç kim eýelemez. Sebäbi sen ýekete. Garaşmaga men hukman gelerim. Iň soňky keze elimden tutaýyn. Gözlerimi seredip senden ganaýyn. Stop! Inni näme boldy? Ne aylaysi de? Deneme? Podyan kaydı. Böyle. Bolon oktary. Şu at gowa. Özüm bilýän, gowmy yaman özüm gowulýan. Sen otur ýerinde. Näme? Gyz görmekkä allaýsyn? He? Gyz görmekkä. Gün ýylyň şeýdip uzutup barýar gyzy. Sınarya şeyle de öde. He, sınary şeýlemi? Hawa. Näme? Sınaryan ütköt, yakşo ellerimden tutoýan ýerini aýyr. Düşündiňmi? Elinden tutsaň zagynny. Svet, kamera, motor. Soquduşu, dobl 46. Garaşmaga men hukman gelerim. Iň soňky keze sen elimden tutaýyn. Gözlerimi seredip senden He! ganaýyn. Bolono. Yan ayırdık. Näme o ýeliňdi? Bolano. Näme ýeliň sokup barýar? Näme ýeliň sokup barýar o? Soňky keze gözüni seredýär nära? Ava, Oýduny maýar. bola. Svet, kamera. Есть камера. Soquduşu, dobl nomer 46. 47. Svet, kamera. Есть камера. Soquduşu, dobl nomer 47. Sen gitsen, şu eller özgü hiç kim tutmaýar. Garaşmaga men hukman gelerim. Yo, dursana. Dur. Sen basaran ok, doğrusun doğru haydi. Basaran ok mu? Basaram ok deyip boyun alcı. Hınныk mınныk gerek ya. Sen diýäň. Sen gitsen gidiver. Senin başka Senden başka da tutuşakken. Meselem rejissor. Osan sen öz sözüň diýäň. Soquduşu, dobl nomer 48. Sen gitsen gidiver. Senden başka da elim tutacak kendir. Meselem rejissor. Garaşmaga men hukman gelerim. Näme birini seredýäň? Näme seredýäň şoňa? Näme yüzüni näme şoň? Näme yüzüni seredýäň? Ha? Getir. Takla şunu. Geçmeýlek. Deret. Oynanda näde oynamaly? Neutral oynamaly. Şunuýarmy? Aňyrdan gelmese bolu nokta. Deret näde oynamaly? Hek sözlüň başdan hemmesin diýäň, hemme sözlüň diýäň. Süflör. Time olyat. Time, kamera. Есть камера. Soquduşu, Recep Şoruqu dobl nomer 1. Sen gitsen, bu ellerden özgü hiç kim tutmaýar. Sebäbi sen ýekete. Garaşmaňa. Men hukman gelerim. Iň soňky keze elinden tutaýyn. Gözlerimi seredip ganaýyn. Ara ketme. Abed, wagt bol, wagt. Abed. Berkele. Ne idil şumat bermelisin. Ha? Ara kesmen. Wagt bol yolla süre. Wagt bol. Wagt. Ha. Barşalar näme ogurlaşýar lan? Sen men üçin ýeki joguny sowgat edip bilersiňmi? Maksat eýam şoňky gutorda. Bu hakykat bu syýamka däl. Eger sen men üçin ýeki joguny sowgat etseň, men tutuş ömrümi sana sowgat edýän. Ýeke jogun? Ýeki jogun. Sen ömrüňde hiç haçan ýatdan çykmajak sowgat. Bolýa. Dynç şununla. Bolýa. Geçiyorum. Sana. Sağ ol. Maksat bilen näme uğraşdyň? Eýam bilýärmi? Конечно. Bilmesen bolmada.
Yöne burca da eşitmendirler. Ne üçin juwun? Görüşýäňä. Odukun. Otkun? Hawa. Otkun. Demek. Onda sen maňa altyn juwun sowgat etip bilýän. Murat oyun etýäňmi? Yok. Şunun. Ol otkun bolsa men hökman turata onun bir güne unçak saňa sowgat edäýmeli. Bir juwun. Ondan soň bilersin kim owdan kim gowramaçy edýär. Özüň saýlarsın da. Bolya. Bolya? Bolya. Gepleşdik. Gurleşdik. Girdin dünyama, çıkmak yok ol yerde. Uçalı asmana, kallar beni yerden. Kanatım olsam sen, seyil ederiz biz. Bu uli dünyama, dine sığar fikimiz. Yana dine senin yanımda bolsa. Seni bana düşürdü sevgi. Seni mene şol täsin duygu. Seni bana düşürdü sevgi. Seni mene şol täsin duygu. Her görümde seni, şol bir söz yanlan yar. Adın tutsam göni, yüreğim bağlan yar. Adın yazsam asmana, yıllar gavan yar. Men hiçkin bakmana, dine utançlık yok yar. Yana dine senin yanımda bolsa. Seni bana düşürdü sevgi. Seni mene şol täsin duygu. Seni bana düşürdü sevgi. Seni mene şol täsin duygu. Seni bana düşürdü sevgi. Seni mene şol täsin duygu. Seni bana düşürdü sevgi. Seni mene şol täsin duygu. İşine koyacağım tamam. Ay ya. İşme ya. Bir yerine karışacağım. Yok yok. Sen ne mi? Karışacağım bir yerine. Yok hiç böyle karışamam. Bir erkek gel boyuna valla. Hemen. Ne çıktacaktım? Aynen. Epeyden çıkacaktım ben. Sen ne yaptın? Ben artık maslara ben ha gül böyle sıktım ben. Kahve oynaşım oğlum. Değil mi bunu lan? Ya kahve oynaştım ben böyle. Onu kıyın ki. Ne bu? Ne çıktacaktım diye kıyılmayan ki vermem oğlum. Ben çıktacak ettim yani yürekten ettim. Benim başka Küş var mı? Люблю тебя. Я тебя тоже. Salam.
Kıynar dağılım öyle alaydı olsa. Hakikaten. Dostuna ayıp var ya. Takayla şey. Oo. Sana kıynen yanına dost. İpnekle Çıktı da. Gelin olsa neydi dost? Ha ola. He. Esasla Dost gitmedi esasla tamam. Böyle işler var ha. Böyle. İşim bilen bu. Ne var? Teretme şuna.